aşlığına bir güne kerdel gülüne var. Başarmasan boyun almalı değil ekenin. Henne bir de meydanda antattır ödeyemem. Rahmet bunu muht verilen o. Hediyanın ağırga bir kat getirmek, yaramak deyip hiç kimen yarab eden o. İçimizde näme? Dar gursaklar anlarda. Oraş. Inni 3 ýylyň içidir. Oraş gursyna lagym. İçim ýakynýan ýaly garam. Soň hatynly biziň orazymyz inni yaram bitişýär diýip ýalypdy. Inni becermäge Daşkentde geçirýärler diýipdi. Kempirem bizar peteňmi çykardy. Gideli görelip şol aýagyny nepip otyr. Nädik gitjek? Baranda da o ýerde bamy ýokmy? Daşkent diýeniň dillaň zat. Enon soňyydym hey bir hat habar gelmezmi diýip. Her gün sen ýanyna gatnap ýörnä. Sen wöwrüňe hiç taýda almagan gyýdym. Serhen ağa şu gün düýesini öldürýärmiş oğlum. Hamından bir bölücük dileýsek näde? Ham çark diýen zadyň tekmek kyn näle ahry. Nagda ýakaply borduk. Men galuşynyň ýoklugyny ilgine kerdäl ahry. Şunyň özüne poşta barıp ger. Ödüm giderin oğlum. Daşarda ayet uyucuya. Yoklayıcı uzak gerdeyle. Sen aloşun en dirri koyup gelirim. Uy, han dur oğlum. Ayağına vırdat dolali. Ya, ece sen emay. Uy. Ena peşin aşağı.
Meal. Bar oğlum, taşırakta durun. Kanı seyretmezler. Gaziyetler nerede bedatıl? Men sana gaziyetler nerede diyen? Hani? Gaziyetler kaçan getirecek, şonu ayt bana. Cevap ver. Hey, Tommy! Näme o sen deň duşuňmy? Näme oglan azar berýän? Abi bikepler bilen dağı ne ahil yapleşecek? Kıyıları edil frontta kıyal olmalı. Ham sen uruşta buyurulmuş etmen var Rahman. Ne derdiler? Dönüp kökmünü yeki kotapşırardılar. Gecengay, şunun kaviyetleri getirmedi avansama etmedin. Terma müdürü Tom'mu şeydi itti. Hey, terma müdiri. Rahman, sözüň da aýlama sana. Bar bir ol söz ýokjak adam däl. Ýokor. Sen biziň kim üçin tögüşýänmizi bilýärmi? Ay, sen düşünesin ýokla. Biz şolar üçin, şolun geljegi üçin tögüşýär. Sen biliyor musun? Rahman ay, onun yakasını tutağıdı. Uluk tozunu verdi verip, inni gaýdyp o vermez, sana elini batırmaz. Menin o adetleri getirin, özüne de, ecemalarını getirme diyerin, dönüpler. Biz ona näme ýamanlyk edipdir, näme üçin öldü ýigrenýär. Ona Kakam aýdyp geler, şonu men şeýle hyrsyz adamlar nerden tapylýanyny sorar. Ona Kakam aýdyp geler.
Kıyırcagal, suyu satyan mı? Getir ver. Kızım su nerede? O yerde. Häzir. Yanlış aydın mı? Ayıbı yok. Ayıbı yok. Bağışlan. Şok atnapıyor. Kakat fronte ödelveri. Aslı soğuk deymen katnapıyor. Yalvarıp çıktık. Hiç bolmadı. Çağa da şeydik getiraycık bolya. Ziyan yok, ziyan yok. Doğru diyen mıydım? Garaş. Kakam yok maneler. Garaşkan. Oğlum, yürün men sizi uğradayın. Seredinle? Şo görünýän gara göwnüme bolmasa çağa. Görýäňiz mana gymylly. Doğrulanamay. Burada da var yani. На широком фронте оборону немецко-фашистских войск разбило 102 дивизии противника, захватило более 200 тысяч пленных, 13 тысяч орудий и много другой техники и продвинуло... Oğlum, rayfon işiginde maşin nur. Şoförden sonra bel kakıdır. Yoksa muavaňda giden maşin tapaymak katı kıyındır. Bolýan barıp görüň. Немецких оккупантов и изгнания их из пределов нашей Родины. Верховный главнокомандующий Daha yapıtılır mı ka? Nağıydım tut yar var. Москва, Кремль 25 января 1943 года. Görsene. Muňa näme diýersiň? Gülnabat akıllay alaqy. Bu ayazda çağany, beýle uzak ýoly nenen iýber bilike. Özüm çıplyň. Ýyrtyk galoşly. Yine dedi, görnüşi. Kalın sonraya.
Ýetem bileno, men özüm geldim. Görlemini, bollun men başyma gahrman. Bullavat görgülü ödüre yer tapyan näler, çar tarapy ornaýandyr bu wagt. Çaldırak kalkodyň kantoruna jaň etmeli. Alo. Alo. İçini, iç. Kalkor. Kalkor. Şoňa garaşýan. Hawa. Serek seni. Şeýle ýazda 5 kilometr ýol ýöräpdi. Aklyň hayran galmaly. Men korna dallat. Brava. İhsan gahraman alyp barýar. Ýagdaý nähili? Oklady. Gaýdyplar mana. Eber gaýdyp. Hadi Allah. Agmanlar. Hoş wagtym. Gahrman ýigit, tur geldik. Näme şunu? Murat Gulday. Tanadyňmy? Anarga? Bu şunňa. Ene gördüm. Şey dip dikiliyor. Sergana. Sergana. Boşluk Murat Gulday. Bir. Murat Gulcan, tağa gelin mi bağlam? Bağlacığım geledik bağlam, gelin bakın gelip durma. Murat Gulcan gidin öte koydunuz düştü. Doğrucu doğru. Tağaman gelin mi? Mun ne etdi mi? Hani maňa da bir ýol ber. Tağaman gelin mi? Kakam geldi. Oho. Ya. Tawolcum. Uy, merdancan yadımdan çıkayıplar. Men sana bir busulcak bereyim oğlum. Gecen ähli owan ördü. Eger istansiýadan jaň etmedik bolsalar, o dällerdi. Dur oğlum, ana hap busulcaňy, hoş habaryň üçin. Eýtejigim. Han howlukma? Men näme? Berigi dar bolup galyr öýdýäňmi? Hakyna feredeňler senin mazal edip ýençmeli bolen. Ýöne ejeň üçin etdiň-de. Öz artjagym üçin ýetläp dikdim. Sen netiýäň eken. Al oglum.
toyda geyerdim. Şunu ýaly hoş habary biziň owamda ýygy-ýygydan getirip durgun. Bolýa. Gadyp mi? Merdancan, filmi. Geç. Bizim maşına geç. Tamam oğlum. Gördüňmi? Şunuňy etseňiz bir ýem getirjek ekeniňiz. Avans söýleýän ýeser zatdyr. Çağa azar vermesene. Mene bir çak ýuňundan toň öýdüp ýörün. Sen heni edem ýatyrmyň. Hädinen gülnokjak. Antur. Goňşular näme diýer? Men bahar gyýdym. Ýalta ten ýerler. Ululaň soň beýle ýalta gyýdy kim gelin edimsin? Antur. Tur baharjan, tur. Men ýeşen ýerje gyýdym. Men akylly gyýdym. Antur. Tur ulajygym, tur. Bolun tur. Ayıp bor.
Terkirligiň taçakda duranlar. Füýt berýän ýerleň bilenim şuň hataplaşjak bol. Onumyzam ýekece bir şerilçek galdy. Men ýene işe gijak alýanna. Bolýany datlar öýüň ýygnaşdyr. Baharcan qoronmu? Şuň kölen işlitir bolýar. Gel kömek edeyim. Puluňyzdan bir küçükünden berer. Ejeňe şey diýdi aýday. Наши войска начали решительный штурм города Архива. Немцы давно уже превратили город и подступы к нему в сильно укрепленный район. Qayırcağa. Berikkel qıydım. Füýt moning. Yıljak füýt. Maňa biraz guýarmy? Al şunu qaydım. Yok, biletini çeken yok. Al, burada da çalçaqdan. Daycan, bizim kim dadımız yok. İçim noş oldu. Daycan, ağlamasanız lan, ağlama. Men bir hili. Yıljak füýt gördüm-de. Öýüme ýadyma düşýdi. Meňilim Tatarstan daşdy. Meňe dil feňal iki tanja gaýdym bar. Farida bilen Fatima. Seň adyň näme? Bahar. Owadan at. Ýad bolýar-da. Maňa bolsa Ahmet Ulin diýerler. Gör bize kim gelipdir? Day, getirin size füýt goýaýyn. Yıljak füýt bolsa içäýmeli. Akıllıca göçeçim. Herdar, men kim gördüm diýsene. Men hakyky sallatlar gördüm. Ýöne olar ýaraly ekenler. Nerede? Uzun papiros edilen jaý bilýärmi? Şonu ağırdypdyrlar, kravat goýupdyrlar. O ýerde bir ýaraly eken, hakyky ýönem ýokdylar.
Men başda bir korkdum, olan barnyň ýaraly saralgy, bir ýeriň ayaga siýimden asylgy, ýüregim awdy. Ýorma gidelik. Çygyra kim seresin, hadi oçamazsın. Yeter Kakam soracak. Belki görünmezdir. Menem gıcık. Ağlama, ağlama. Ana yetip barýar, derewçik yeter. Goý seýdiň ağlama, sen akyllyca akyry. Çaltıraç qaylanıp çık. Day çalakma Dolyn, süt getirdim. Vah, az bolaydy. Ayby yok gaýdym. Biz paylaşaýar. Biz hemme adamyz paylaşýar. Tüweleme. Ahma Dolyn aýsy duruşda bolanyny. Hawa gaýdym, uruşda. Men Kakam görmediňmi? O nerde töwüşe? Uruşda. Sen Kakama kim diýerler? Ataýyp durdy. Yok, tanamok. Qabat gelişmedik. Bahar gaýdym. Uruş diýenim bir uluga. Frontda birek qabat gelemek gatky. Ýöne sen gaýgatma. Sen Kakam elbetde bardyr. Sewişip görendir. Baham uruşukdarar. Kakam gaýdyp geler. Ýokman geler. Andur, beylik palatalardan sorak göreli. Nikitin! Hov! Sen oğlanlardan sonra Ataýyp Türk diýler tallady, görünmämi? Ataýyp durdy. Häzir sorak göreli. Boks palatalardan sonra Ataýyp durdy, görünmämi? Hova. Kakamdan soňky katalaňyza köp wagt geçdimi? Hawa. Ertir şu hat getir. Biz Kakamy haty süýlen tapjak bolýar. Bolýarmy? Bolýar daýjan, sag bolun. Ahma Dolyn aýdym, sag bol. Bahar gaýdym. An bärik gel. Çykarışdyr süren. Han torwaň tut. Yaradar eserlerden kidizik sowgady kabul etsin. Yok, daýsan gerek gal. Bizim öýümizde hemme lazymdan bar. Al.
Al Baharjan. Utanmadyk alay. Yok, gerek gellaylar. Men tüy dadalmak için getiremem. Onu gantlara vural. Jigiňe. Sen jigiň madyra? Sağ olun. Hey, şimdi ne gördün Ahmet Doly? Starşına. Enine etmeli maslahat ver. İçimizde bir kellelerimiz sen. Degme. Mudam ağrıyattınızlar. Bu näme imtaralık? Onan hava yatan piyadadan soran. Beyzaga her gün bidonnu koşadık gidiyor. Beren de adında maranak. Haber kuruşa tüyüttün ikilneyenderler. Beýle bolajagyn kim bilir. Waq maňa tüýdem gerek däl. Heýje çykçagan gördüm-de. Erimden güler. Ýadyma düşäýdi. Ene de bolan. Siz näme? Dilleşdiňizmi? Haýsy palata barsyň, süýtli kurşa dolulur. Oňa da adama duşupdyňyz. İçim gähediledi. Yüreğime bağra düştünüz. İşşekken. Ehliğinin gurrunuz çok iyi oldu. Meninni çıtamak. Meni öz günüme oyun. Meninni çıtamak. Meni öz günüme oyun. Öýüne bomba düşüpdir. Bütün Maşgala felak bolupdyr. 3 ogly. Dansında keremdimi? Ağdanam devranok. Men onu ertirden beri saklap oturuyorum. Terdardan bilýäňmi näme? Ýöne hiç kim aýtmagyn. Näme? Andytýanmy? Men antytyp bilemok. Çörek kesinli. Men ýa çörek ýedim. Ýok, çörek kesinli. Bolýa kesin. Men şunu diýdi. Bilýän bereli Kakam tapşmaga söz berdiler. Näde? Entäge bilemok. Uy, olar san gandan berdiler, ýür. Kan? Dayılar, men geldim. Обнимает и говорит. Soren. Ничего мне от сынов не надо. Näme? Только пусть Ne şunu kıyıcağa da ver. врага. До скорой встречи с победой, мои родные. Baharjan, sana hudojnik daýyň sowgady. Ne al? Vay, meni. Haladyňmy? Howa. Oyna, ne tiýip etdin? Tagdy boldy aýtan. Dayılar, han kurşöleňi berin. Baharjan, bu at bolmaz. Doktorlar aýrat ber. Häzir berik gelirler. Olar goňşy palatada.
Ýokarda agyr ýaraly ýatyr gyýdym. Baharcan, bizim heptayda maslahatlaşıp bir karara geldik. Näme diýsen agyýdym? Sen indi bize süýt getirme, bolýar? Sen öň süýdi satýadyň ahyry. Şeýledämi? Ýöne seni gatywarmy? O süýdalalarym saňa garaşyp oturandylar jigi. Uy, daýlar, bizim sizin üçin. Bizim satlyk süýdimiz başga. Bizim başga iki sygyrymyz bar. Ejim neme diye? Siz basınca kutulmalı ya. Şonla bizim hem fronda kömek ettiğimiz ya. Bizim hem Kakam'ı sevişip bir ahiri. Gaýdym, men şu jogatymy poçta eltip bilmedimi? Köpden beri elimizden hat gelen ok. 3 hatı verdim. Ene öýedelim bilen ýaşyga taşlasaň, belki çaltyrak barar. Poçtan bilýän-de? Bilýän. Ene taňa gerek bolsa. Nirde çyn, nirde lan teljerde. Oýuny utulanny bilse ýaxşy. Bilen kim şo? Ne? Ne sen gelir durur? Bilmedim bolin. Mene enne gardaşlar şat ediçi biljek däl. Sana murad ona. Ne bolly? Oğlumu gelipdir. Näme gerek oňa? Bilmedim daşyk çykaýdyňyz diýe. Bu wagt barıp biljek däl. Görýärmi näçe adam otyr? Zerur bolsa goý garaşdyn. Bolýarmy? Ejeňen tek işken. Garaşak mı? Kanikulla mı? Oğu. Keyfi görnýäňler. Ejem oba enemleri düýnek deýnip sözürpdi. Adyň näme? Aman. Aman. Kulak ataman. Yumuş var. Biler abi. Şoýuz mi? Dur, görmedik bol.
razvedka yola düşdi. Kulak as Akopov, men oğlum nereye verdin? Siz onu kaybetmem. Ol mühim tavşırığı yerine yetirýär. Mun ne edeyipsiniz Akopov? Amanın işte görükten başka gören yeri yok. Yer ol ağdaşta ne edecek? Altı. Yine kant verdiler. Mi? Ne sana? Böyle çok öğrenmeyecek. Bunu içeme koyacak. Al Serdarcan, öğrenmeyin. Men iyesim gelenak. Eceme de gerek gel. Ecem kimdi uladama. Sen olsa ösmeli. Aman kurcak verdiler. Hani orkan? Kurcadığını. Ne kurcağım? Görlemini. Kurcağa verecek gel. Ever. Menki. Olmağı soğuk verdiler. Koy ver dedim ben. Al, kantın gerek yok. Yaralardan kant veredi, içemaydır. Min bazı bana ver yanağını. Yeteryanım bilen seni mekden bolýar mı? Nenem urca oyuncak. Yaralılar sana da urcak verirler. Gel bile oynali. Oğlan henidem gelen abme. Süydü arkayını içver Ahmadulin. Onun hovlusunu alsan gol algap görmüş. Ah şeytancık. Oğlancımın gözüne çöp atıptır da. Akopun razvedkada kalgodun sığır yatağından çıkıptır. Ne şeyle? Kıydım, süydün pulunu getirdin mi? Neme? İnni kepte de berirsiydiler. Ne kepte de? Nedir kek?
Uğunumuz şuğun bulamamada da oradan yetti. Kıydım. Naharın iyiydi. Oğul Nurece'lere barıp kaydı. Bir çanak uğun ile. Süydün kulunu alınca onu bir getirirdi. Koyar onu. Daylarım ağlayacak. Berim. Sen ne mi ağlayak? Ağlamak men ağlamak. Hör çatırak. Yoksam karan kağalar. Baharcan, sen miydin? Bizim süydü başka adamdan alıyat. İki hep delap karıştık. Sığırını süyütten çıkandır öttük. Uyudur kıydım. Men 3 litre süydün pulunu vereyim. Награждению орденом Красного Знамени. Второй танковый корпус преобразований. Командир корпуса генерал-лейтенант преобразованному гвардейскому корпусу Biri izin qatın haqlandım katuzuk. Oh, köyüne tanış olsun. Seninle bizi attan çıkaraydın. Men 2 hepteler süysüz otuyorum. Vaktini getirmeden başka adam gözlerim. Men diyenme düşündüm koydum. Sen ne mi verip otuyorsun? Yat dünyam, yat. Bizim süydü başka adamdan alıyat. Yukarıda ağır yaralı yatıyor. Uğuna bereyini olayım. Yöne bir hepteden kaytara olayım. Kıydım. Sen menden bir hata yaşarıyan. Ya bir yerin ağrıya mı? Yok hoca yok. Belki sen yadı yandın. Sen bir gam çekmedin yen. Sen men yalnız dayancım ahire. Gayrat et balam. Ne hil kıyınım olsa, kalk
Kakam eliyen çaçıdamaly. Yüreğim tadıya. O dirdir. O hükman gelir. Hükman. Belkol bir yerde yaralı yatanır. Hak yat bilyenler. Men ogun değişem gördüm. Nehil düşece? Qow düş gıydım. Qow düş. Sağ ol atam. Onu kömek ettin. Ahmet oğlan. Maslahatlaştık, bir karara geldik. Ana karara geldin. Gıyıcağa da ökölettik. Nähile mehrem gıyıcağa? Biz çağılımızı gören yer olyadık. A göz çağırları. Tez çağadın nesine? Dayılar. Diyenine ne diyen? Dayılar. Hani everim kurşağını de. Murtazayı, everim kurşağını de. Dayılar getirin kurşağını de. Uzadın ahire. Sizin hatlarınızdan poşta etip verecek dayılar. Baharcan, sen bulmadan bir de ne ederdik? Allah palkonun yanına adres şonuna. Dayılar kimin hatı var getirin. Sağ olun, sağ olun. Yeni dayda ineşler yaralı eskerleri iyi verdiler. Getir gıydım. Yeni sağ ol. Sağ ol. Merdan, gıycağışa kömekleşsene. Sere de eşiğin ağırdığını. Bana, bana adresem yok mu? Yaralılar adresini ödünüz yazın diye paylaş ettiler. Bolya Bahar, ödüm yazayarın. Näme bir zat gerek miydi Bahar? Men Kakam'dan hat haber yok mu deyip sorayacaktım. Kakın adı näme? Atayıp, Adresin? Bujonlu kalhozi. Bujonlu kalhozi? Atayıp turu sen kakın mı? Hova. Şuna gelmem gayr. Bahar, ayak çek. Berik gel. Ene şular sen yaralı görlenge gelen hatlar. Olan gözleri yolludur. Merdan, işlerimiz olmaz hatlar vermeye hakkım yok. Belki sen Bahar bile gidersin. Ola sana kıyınının da kömek edipti. Ha gospital daşta mı? Yok, laşçağa derdi. Al hep. Eskerlen beğenir. Dursana, nereye var ya? Raçvilişvili. Baharcan. Berik gel. Berik gel. Ohat Murtazayına. Getir. Men oşurayım. Ivanov!
Men Ivanov. Ivanov nerede? Ryadovo Ivanov nerede? Ivanov Mikhail Taratov'sun. Taratov'lu Ivanov nerede? Hatlar mağınanlara. Ertegene getirilip o mu? Biliyor musun? Yaralılar man Kakam tapmağa kömek edelliydiler. Ne edip tapçıkkalı? Bilemok, man Kakam son katım getir, şoň bilen iýderlap tapar istediler. Menem Kakamyň son katını getirsem tap bererlermi ki? Getiräýin. Uy, men ilk Ahmadulyň daýdan soraýyn. Ynga uruşup durur. Kakam gaýdyp gelir. Men şonuň Aşgabatda okuwag ederim. A men bolsa, Kakam geler bolyn, terdarkyjym terimiz bir diýdine miner. Odul kyal taqdidine terdar, çepdidine men baýjak gylaşyp gülerse. Men Kakam gaýdyp hiç haçan, hiç erik göýbermen. A men Kakam gaýdyp gelinmen. Bizikimi? Oğul Nureci, salam elik. Gele göreyim. Sağa mano türmün goňşy. Sağalaňym gulgunmy. Şükür, gelin. Atağa tegirmene gitjek diýä boli. Araçyk buldy bolsa şondan iýeräjekdim. Bak oğlumun baýap bar ya. Kim bile yine kim haçan degirmene gider. Oğul Nureci. Bilen bergimidi gaýtaryp bilmedikde. Şu gün negi betse gyýdym tüýt pulyny ýygnamaly. Ondan degirmeni özüm baryp elinçi götüp getiräýerim. Sağa duran. Bolya, bolya. Geçin. Dursaňyzdan sonra muradyň bura. Ýerleş polkovnik. Mümkinmi? Geçin palataňda. Sana muradyň. Geçin. Ine teredik. Biziň hatymda jogap gelipdir. Barymyň garaşyp beren adymy. Şo gyýdyň begeninde bir göreliňle. Doktorlar aýlananda baryňyz palataňyzda bolmaly. Hadi geçin. Howlukma uyam. Biz bilen senem gör. Sen häzir bar kediriň dermanyny görarsyň. Yok. Han çaltyrak bolun. Çaltyrak. Boş. Gelýär. Kakasynyň agyr ýaralygyny agdyňyzdan tapdyraýma. Baharcan, tanıt etmeli orada. Düşünemokmy? Olma sen yerine özüm tanıt edecek. Hop! Lay. Sen Kakam biri gyýdym. Çynyňmy? O Sverdlovskida. Gospitalda. Bir diýaly. Bakım hatalarsın. Vay! Buýdaýla tidrawdym kurşulagyny Murtazaý. Daýlar Murtazaý kurşulany. Murtazaý, everin kurşulagyny. Baharcan. Murtazaýyň golny ýok.
Oguzhan getirdin mi? Öyle miydin mi? Derlerimi giydim, koy koşalım. Hani koy, yürü. Oy. Bir tarım kıyşarayın. Hiç uğrum yok. İşte nemir odalık kayttım. Bana bir çay koy. Hani koy, koy koşalım, koy hani. Ece, ben sana bir daha da içecektim. Yer bol ya, son aydır. Bahar, Ecem öyle mi? Ecem yok. Gel önüne, kolunu çek. Nereden yüzünü aktam edip geldi? Ne oldu? Yüzün salıklı, kakana uzak olup mu? Yok, kimidat oğutluk. Yendayda men erti barın aydarın yön şu vakti. Baharcan, çayın kaynamaz mı? Yok, zinde kaynanı. Oluyor da, Bahar. Tüvelimi gıydım. Häzir bir derlep göýük çay içerini welin. Dert ýoňa almady. Edi men şun. Uy, kandy nerden aldyň oğlum? On daýlar berdi. O nähil daýlar? Yolun geçip baryan ekenler Ferdarı gördülerdi, beri aydılar da. Görsöni, jahan giyin demi köşeğim. Me gıydım. Gıydım. Sana yeni tüydüm pulunu vermediler mi? Onu emettikler bolluqa. Ayvi yok. Ertir ödüm giderim. Hemişe suvatkan toğuna gelýärdi. Eýem kançaryp torup barýar. Ahmet oğlum, deret. Bakar. Bakarcan. Gıydım. Sen çağıryalar mı? Sana garaşýarlar.
Bargydyym. Baharcan eliye. Gökçekler baharcan eliye.